Bismillahirrahmanirrahim. Allah tebarek we taala Kur'an-ı Mecidde fermaýyş edipdir, Ve la tekulenne li şey'in inni fa'ilun zalike gada illa en yeşâ-Allah. Ýagny sen aýtma, men ertir falan iş ederin diýip. Meger aýt, inşallah ederin diýip. Allah Tagala halamasa ol iş etmek ebet mümkin däldir. Türkmeniň imany mäkäm bolansoň inşallasyz gepi ýokdur. Hatda türkmeniň ata-babalaryndan galan meşhur mesel Allasyz ýelek baş gymyllamaz diýlen gep türkmeniň bitewi imanyndan alamatdyr. Türkmeniň şu etiqady nirden serçeşme alýar? Allah Tagalanyň Halaka kulle şeýin we huwe bi kulli şeýin alim diýen gepinden. Ýagny hemme zady ýokdan bar edip tapdyran Taňry Tagalanyň özüdir we hemme zada agah bolup bilýänden fakat Allanyň özüdir. Şu jüre türkmeniň Allaga we Allanyň dinine imany mäkäm we etikady binahaýat pugtadyr. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.